Gepleyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum gaderli dinleyijiler. Şugun 2016-njy ýylyň 30-njy dekabry hepdäniň anyny güni. Habarlar gündüligi gepleşigimizi dinlemäge çağırýarys. Odaly bilen günüň täzelikleri bilen tanys boluň. Olar bilen sizi men Merdan Sareýew tanystyrýaryn. Rus prezidenti Vladimir Putin Russiýa Birleşen Ştatlar tarapyndan ortetli 35 diplomatyň ýurtdan çykarylmagyna jogap hökmünde Amerikanyň hiç bir diplomatyny ýurtdan çykarmaz diýdi. Mundan öň 29 dekabrda prezident Barack Obamanyň administrasiýasy Birleşen Ştatlarda diplomat derejesinde işleýän Russiýanyň 35 raýatyny ýurtdan çykardy we ýurtdaky 2 sany Rus diplomatik birleşmesini yapdy. Washington 35 tane ortetliğini aňtowçy diýip adlandyrdy. Munyň izi bilen Moskwa Birleşen Ştatlar tarapyndan Russiýanyň diplomatlaryna we howpsuzlyk gulluklarına garşy girdilen täze sanksiýalara görä barabar jogap berer diýip Rus resmiýetleri aýdypdylar. Siriýada Russiýanyň we Türkiýanyň başda durmagynda yglan edilen okatyşlyklary bet etmek baradaky ýalasy garamazdan Damaskda hökümet güýçleri bilen jeňçiler çaknyşdy. Wadi barada tewitinde dören çaknyşyklary haýsy tarapyň başladandygy anyk däl. Okatyşlyklary bet etmek baradaky ýalasyk 29 sentýabrda ýerli wagt bilen gije saat 12-de güýje giripdi. Bu barada soňky ýalasyk sentýabrda yglan edilipdi. Emma ýüze çykan gazaplylyklar sebäpli ol bir hepdeden soň bozulupdy. Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň esasy ýarany Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin 29 dekabrda çykyş edip Siriýa hökümetiniň we onuň garşydaşlarynyň okatyşlyklary bet etmek ýalasygyna gol goýandyklaryny ma'lum etdi. Bu ýalasyk İslam döwleti ekstremistik toporyny we Al-Nusra frontyny öz içine almaýar. Mundan bir näçe gün öň Siriýanyň hökümet güýçleri Aleppo şäherini doly gözegçiligine geçiripdiler. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Russiýanyň howpsuzlyk gulluklarının soňky 2 aýyň içinde Ukraina guramalarına 6500 gezek hüjüm edendigini aýdyp, Moskwanyň Ukraina garşy kiber urşuny alyp barýandygyny belledi. Şu aýyň dowamında Ukrainanyň maliýe we gorunlyk ministrliklerine şeýlede döwlet gaznasyna haker hüjümleri edildi. Poroshenko geçirilen derňewler Russiýanyň howpsuzlyk gulluklarının gönümel ýa-da gytaklaýan görünüşde biziň ýurdumyza garşy kiber urşuny alyp barýandygyny görkezýär diýip çykyş etdi. Russiýa haker hüjümleriniň arkasynda durandygy baradaky aýplamalary inkar edip gelýär. Türkiýede belli derňewçi jurnalist sosial medialarda şol sandy Twitter'da ýerleşdiren maglumatlar üçin tutsak edildi. Hökümetiň tanqidçisi Ahmet Sik döwleti onuň harbalaryna we polisiýa işgärlerini töhmet atmakda, şeýlede terrorist propagandasyny ýaýratmakda aýplandy. Şeýlede İstanbulda Kürtleriň tarapynda çykyş eden Özür gündem gazetiniň 9 işgäriniň şol sandy kysgaça Asli Erdoganyň ýazyjy Nejmiye Alpaýyň üstünden sud işleri başlandy. Olaryň işlän Özür gündem nesiri şu ýylyň başynda ýapylypdy. Olar gadagan edilen Kürdistanyň İşçiler Partiýasynyň agzasy bolmakda aýplanýarlar. Düýbi New Yorkda ýerleşýän jurnalistleri goramak boýunça komitetiň maglumatlaryna görä, şu ýylyň iýulynda Türkiýede başa barmadyk harby agdyrylykdan soň ýurt boýunça 81 jurnalist tutsak edilipdir. Adam hukuklaryny goraýjy halkary toporlar prezident Recep Tayyip Erdogany agdyrlyk finansygyny bahana edip dissidentlere garşy görüşi başlatmakda aýplaýarlar. Russiýanyň howpsuzlyk gulluklary täze ilgijesi İslam döwleti ekstremistik toporynyň görkezmesi boýunça terror hüjümlerini amala asyrmakçy bolan 7 adamy tutsak edendigini habar berýärler. Federal howpsuzlyk gullugy ýagny FSB şüphelileriň Dagystanda saklanandyklaryny aýtdy. FSB-niň maglumatyna görä, tutsak edilenler awtomatik ýaraglar we partladyjylar bilen adamlaryň üýtmeligine hüjüm etmekçi bolupdyrlar. Dagystanda ekstremistler polisiýa we resmiýetlere garşy ýygy-ýygydan hüjümleri amala asyrýarlar. Olaryň käbirleri İslam döwleti terror toporyna ýgrarlydygyny aýtdylar. Rus resmiýetleri İslam döwleti terror toporyna Russiýadan we Merkezi Aziýadan müňlerçe adamyň goşulandygyny çaklaýarlar.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Annurwan. Türkmenistanyň regionlaryny büdjet we döwlet edaralarynyň işgärleriniň täze ýyly köp ýyldan bäri ilkinji gezek şäher merkezindäki başarçanyň ýanyna sowukda därli maşgala ojaklarynyň başynda garşylamagyny şert töredi. Adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy guramasynyň berýän maglumatyna görä, vilayet merkezlerini büdjet edaralarynyň işgärleriniň we okuwçylaryň gatnaşmagyny gurnolayan mejbur täze ýyl dawaralary ýatyrylýar. Neşir 29 dekabrda Lebap vilayetinin orta mekteplerine verilen görkezme laýyklykda muallimlaryň, uly klas okuwçylarynyň täze ýyly öýlerini garşylamagynyň maslahat berilendigini ýazýar. Şeýle-de bu habarda okuw jaýlaryna, kafelerde we restoranlarda kollektiwleýin bayramçylyk çäresiniň geçirilmesi edilenini gaýdylýar. Bu habar paýtaxt Aşgabatda Prezident Berdimuhammedowyň özüniň köp adamly şol sanyna çağalaryň gatnaşmagyna guralan bayramçylyk dawaralaryna dijeýlik edip aýdym-aýdyp sal-salýan günlerine gawat geldi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmesi hem bu ýyl muallimlaryň we beýleki büdjet işgärleriniň, okuwçylaryň aglaba köpliginiň 2017-nji ýyly başarçanyň ýanyna sowukda garşylman öýlerini garşylmaklarynyň mümkinligini aýdýar. Dogry, odal täze ýyl arçatynyň ýanyna barmaly edilip, ýürüýti eşikler satyn alan muallimler bu çäre gatnaşmaly. Emma galan muallimler nowatçy bolmasa, täze ýyl öýlerini garşylamaly diýip Aşgabatly Anamdar çeşme aýtdy. Türkmen kanunçylygynyň çağalary syýasy köpçülik çäreleri çekmegi gollamaýanyny, hatda Prezident Berdimuhammedowyň özüniň hem çağalary beýli işlere çekmegi betetmäge çağıranlygyna garamazdan, Türkmenistanyň mektep okuwçylary we büdjet işgärleri ol ýa-da beýlik görnüşdäki köpçülik sahnalaryny giňden ulanylýar. Muallimlaryň we beýlik büdjet işgärleriniň bu ýyl mejbur täze ýyl bayramçylygyndan boşadylýanlygy barada habar ýurtda ençimaý ber dowam edýän maliýe kynçylyklarynyň, agyk getmezçiliginiň we dükanlaryň agdynda uly ýyl nowatlaryň döremeginiň ýa-da gawat geldi. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň mejlislerinde işleýän adamlaryň aýlyklaryny wagtynda bermek, dukanlar we bazarlary el ýeterli bahadan satylýan agyk we senagat haritleri bilen doldurmak barada gaýta tawşyryk berdi we bu tawşyryklar böýlekleýin belli bir derejede ýerine ýetirildi. Şol wagtda döwlet dukanlaryna getirilen we bazarlardaky myrklardan ardan satylýan haritler, hususan çilim we tow eti has uly nowatlaryň döremegine we ol ýerdäki polisiýa gözegçiliginiň güýçlendirilmegine alyp geldi. Emma Aşgabatly çeşmeýäniň maglumatyna görä, döwlet dukanlaryna çilimiň we beýle haritleriň nowatyna gözegçilik edýän polisiýa, howpsuzlyk işgärleri paýtagtda we beýleki ýerlerde täze ýyl bayramçylygynyň asuda geçmegini üpçün etmäge gönükdirilýär. Bu ýagdaý döwlet dukanlaryna çilim sewdasynyň täze ýyl bayramçylygy geçýänçe togtadylmagyna getirdi diýip Anamdar çeşme aýtdy. Şeýle dol Prezident Berdimuhammedowyň iş günleri eginleşlerini hem ýanyna alyp täze ýyl arçalaryna aýlanmagynyň täzelik bolanlygyny aýdýar. Şol wagtda regionlaryň merkezinde muallimlaryň we okuwçylaryň gatnaşmagyna urlanýan köpçülikleýin täze ýyl bayramçylygynyň ýatyrylmagyna nämäniň sebäp bolanlygy belli däl. Türkmen hökümetiniň maslahatyny täze ýyl bayramçylygynyň ýokary guramaçylyk we asuda ýagdaýda geçirilmegine gözegçilik etmek vice-premierler Durdulyp bilen Satlyk we tawşyrly. Bu hökümetiň galan agdalarynyň hem bayramçylygy öz maşgalasynyň arasynda geçirmegine şert töredip biler diýip Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Azatlyk radiosynyň tutuklukdaky habarçysy Allaşyw daşowda geçirildi. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Azatlyk radiosynyň tutuklukdaky habarçysy Hudaýberdi Allaşyw
Könürgönjüň deslapky tutukhanasynyň vilayet merkezine geçirildi. Adatlyk radiosuna goşan soňky maglumatlara görä, Hudaýberdiňi we onuň ejesi Gurban Täç Arazmedwany 14 dekabrda ýörüti ulag bilen Daşawuz şäherine ekdipdirler. Ýatlak geçsek, mekan täşlif lakam bilen çykyş eden 27 ýaşly Allaşew 3 dekabrda 11 kilogram nas serişdesini saklamakda aýplanyp tutsuk edilipdi. Şol bir wagtda jurnalistiň ýakynlary bu wakanyň şaýatlary bu aýplamanyň tuslamadygyny, Hudaýberdiňiň öýünni öz şahsy ulanışı üçin 20 gramlyk bir näçe nas bukçalarynyň bolandygyny aýdýarlar. Şol pursatda Hudaýberdi bilen birlikde onuň ejesi we soňra aýaly Ejeş hem tutsukhana ekdilipdi. Adatlyk radiosuna ençeme çeşmeleriň üstünden tutsukluk döwrü Hudaýberdiňiň polisiýa işgärleri tarapyndan ýenjilendigini, şol sanyny elektrik togu bilen hem gynalanygyny anyklamak başartdy. Yerli howpsuzlyk işgärleriniň Hudaýberdi Allaşowyň aýaly Ejeşe hem 2 sany ýaş şagasynyň gözüniň alnyna el gatanlygy barada maglumatlar gelip gowuşdy. Ynamdar çeşmeleriň tasdiklamagyna görä, polisiýa Ejeşe Hudaýberdiňiň tutsuk edilmegi bilen baglanyşykly maglumat berendigi sebäpli basyş edipdir. Adatlyk radiosynyň howpsuzlyk gullugynyň çeşmeleri häzir Allaşowyň we onuň ejesiniň Daşawuzyň deslapky tutukhanasynyň 2-nji gatyndaky, ýagny gözegçiligi güýçlendirilen kamerada saklanýandygyny ma'lum etdi. Emma Hudaýberdiňiň aýaly we sebitdäki beýleki çeşmeler bilen ýiten ara gatnaşykdan soň Ejeşiň häzirki ykbaly barada häzirlikçe hiç hili maglumat ýok. Gal berse-de Azat Ýewropa, Adatlyk radiosynyň prezidenti, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyňky ýokary derejeli resmiler, şeýle-de adam hukuklaryny we media azatlygyny goraýjy guramalaryň ençemesi, jurnalist Hudaýberdi Allaşowyň ykbalyny aladalanma we onuň tizden tiz azatlyga çykarylmagyna çagyryş edipdiler. Hukuk goraýjy toparlar türkmen häkimetleriniň Allaşowdan onuň jurnalistiki işi üçin ağır alýandyklaryny nygtadylar. Sözümiziň ahyryny bellesek, soňky döwür türkmen häkimetleriniň Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylaryna we olaryň dogan garnaşlaryna edýän basyşlary hasda güýçlenýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. The Times of Central Asia adly neşir Iranyň resmi matbuatyna salgylanyp Aşgabatyň orsetden soň ýene bir gaz alyjysyny Irany hem ýitirmeginiň ähtimallygyny ýazýar. Iranyň döwlet heçiligindäki Press TV habar gullugy 28 dekabrda Türkmenistanyň Iran bilen TV-ge gazyň bahasy üstünde diýen dawasy onuň esasy gaz alyjylarynyň birini ýitirmegine getirip biler diýdi. İnglis dilinde çykýan habarlarda aýdylmagyna görä, eger Tehran ozalky ýiberilen gaz üçin bergileriniň galan bölegini bermese, Aşgabat özüniň serhetden aňryk ýiberýän gazyny kesçekdigini aýdyp haýbat atýar. The Times of Central Asia neşriniň Iran matbuatyna salgylanyp ýazmagyna görä, Aşgabat Tehranyň 2007-nji we 2008-nji ýyllar aralygynda alan gazy üçin tölemeli 1,8 milliard dollar bergisini bermeýänligini aýdýar. Aşgabatyň bu beýanaty gyşyň aňzyk sowuna we Iranyň 20 vilayatyndaky 7 gaz ýetmezçiliginiň Tehrany öz demirgazyk gündogor goňşusyndan alýan gazyny köpeltmäge mejbur edýän wagtyna gabat geldi. Şol bir wagtda Türkmenistan ozal her 1000 kubmetrini 40 dollardan satýan TV-ge gazyny 9 etse kymmatladyp, indi her 1000 kubmetr gazy 360 Amerikan dollaryny talap edýär.
Türkmen resmilerinin maglumatyna görä Iranyň satyn alan gaz üçin bermedik bergisi 1,8 milliard Amerikan dollaryna barabar. Emma Iran muny ret edýär we bu iş boýunça halkara arbitraj suduna yüz tutjakdygyny aýdyp haýbat atýar. Mundan öň Türkmenistan Orsiýada satýan gazynyň bahasynyň tölenmeýänligini aýdypdy we Orsiýadyň Gazprom kompaniýasyny tölege ukypsyz, ynamdar däl hyzmatdaş diýip yglan edipdi. Hem iki tarapyň bir-birini aýplamagy netijesinde bu işi halkara arbitraj suduna barıp ýetipdi. Soň Gazprom bu dawada ara kesme alanlygyny we Türkmenistan bilen gepleşikleriň dowam edýänligini aýtdy. Şol bir Aşgabatyň Orsiýada gaz iýermegini haçan dikelçekdigi belli bolman galýar. Iran iň uly gaz ähtiýaçlygyna eýe bolup durýar, emma ul gaz gorlary esasan ýurdun gün ortasynda ýerleşýär. Onsoň Iran öz demirgazyk welaýatlaryny gaz bilen öpçün etmekde öz welaýatlaryna dayanmagy amatly hasaplaýar. Ýöne golayda Irandaky howanyň aşa sowamagy Türkmen häkimetlerini Islam Respublikasy öz diýilýän bergisini üzmese gaz iýermegi kesmek haýwatyny atmagy itergi diýip The Times of Central Asia neşri ýazýar. Iran häzir Türkmenistandan günde 35-40 milyon kubmetr gaz alýar. Bu sowda soňky 20 ýyldaky şertnama esasynda edilýär. Iranyň Newt ministri Bijan Zangani eger Türkmenistan gaz iýermegini kesjekdigini aýdyp aýak depse Tehranyň bu ýurt bilen baglaşan energiýa ulalaşyklaryny toktatjagyny aýtdy diýip Irna habar gullugy 28 dekabrda habar berdi. Şeýlede bu neşir eger iki ýurdun arasyndaky gaz şertnamasy ýatyrylsa, bu dawadan iň uly ýitki çekeniň Aşgabat boljakdygyny aýdýar. Şu aralykda Ewraziya ekspert neşri Türkmenistanyň şöyle Orsiýet bilen aradaky gaz gatnaşyklarynyň sowamagy bilen Hytaýa tebigy gaz iýermekde lider bolanlygyny ýöne Aşgabatyň Moskwanyň öňündäki gaz garaşlylygyny Pekiniň öňündäki gaz ýowuz garaşlylyk bilen çalşyranlygyny ýazdy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Şu günler aýadly howa şertlerine Daşowut welaýatynyň tas ähli traplaryna diýenýäli elektrik togy ýygyderli kesilýär. Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky çeşmeleriniň habar bermegine görä Saparmurat Niýazow etrawynda, Könürgünç etrawynyň täzeyap geňişliginde, Pagtaçy geňişliginde we Maslahat Daýhan birleşiginde hemde Saparmurat Türkmenbaşy etrawynda sehel güýçli şemal ýady, ýagyn ýagsa destine tog kesilýär. Ýagyş gar ýagsa şem ýa-da kerosin çyragyny taýýarlap bermeli. Sebäbi sehel ýel tursa ýa-da ýagyş gar ýagsa onuň ýan tog öçýär. Adamlar kä wagtda adamdan 4 sagat togsuz otursa, käte günüň dowamyna da tog gelmeýär. Dip Azatlyk radiosynyň Daşowutdaky çeşmesi gürrüň berdi. Türkmenistanyň iň demirgadygyna ýerleşýän Daşowut welaýatynda howanyň temperaturasy gündizlerine -5, gijelerine -12 gradusa çenli ýetýän şu günlerde ýaşaýjylar elektrik togynyň kesilmegi netijesinde dürli kynçylyklary başdan geçirýärler. Ýaşaýyş jaýlarynda ýyladyş sistemasynyň ýoklugy ýa-da olaryň talaba laýyk derejede işlemeýänligi sebäpli gyşyň güni adamlar tok peşleri oturtmaly bolýarlar. Emma tok kesilse adamlar onum işledip bilmeýärler diýip Könürgünç etrawynyň ýaşaýjysy Durdymurad aýdýar. Gaz pesligi üçin elektrik peşleri ýakýarys. Ýöne togum günde diýenýäli kesilýär. Tog öçse öýüň için buz ýaly bolýar. İçerimizi, çağalarymyzy, özümizi nädip ýylatjakdygymyzy bilmeýäris. Daşarda ýagan gar häzirim eremedi. Owada ýaşaýan garnaşlarymyzyň käbirleri öýlerini peç ýakyp gün görýärler. Ýöne bizde öýde odun ýakar ýaly mümkinçilik ýok. Onsoň howanyň aýarly günlerini näme etjegimizi bilmeýäris. Dip iki çağanyň kakasy 38 ýaşly Durdymurad sözüniň üstüne goşdy.
Elektriğin günne aşa kesilmeginin diňe ýaşaýjylar däl, eýse mektepleriň, edaralaryň we önümçilik kärhanalarynyň hem ençemesi ejir çekýär. Okuwçylar sowuk klasslarda sapak geçmeli bolýarlar. Işi wagtlaýyn duran önümçilik kärhanalary uly ziýan çekýär diýip yerli ýaşaýjylar gurrun berýärler. Daşoz welaýetinde elektrik togynyň ýygyderli kesilmeginiň sebäpleri ýa-da bu meseleni çözmek ugrunda alınıp barlayan işler ve tagallalar barada Türkmen resmileri tarapyndan ilat köpçüligini düşünürş ýa-da maglumat berilmeýär. Emma yerli ýaşaýjylar bu kynçylygyň sebäplerini welaýetyň owadyr etraplarynaky transformatorlaryň hatardan çykanda, olaryň geçen asyryň 70-nji ýyllaryna degişligi bilen düşünürýärler. Owalardaky transformatorlar göreninde onuň işleýänine adam ynanmaýar. Şeýle derejede köni, adamlar üstüme ýykylaýmasyn diýip onuň gapdalyndan geçmäge gorkýarlar. Dip durdu Murat aýdýar. Türkmenistanyň regionlaryna şol sany aşabatda elektrik togynyň ýygy-ýygydan kesilýändigi we umuman güýjüniň pesdigi sebäpli jaýlary ýylatmakda kynçylyk çekýändikleri barada Adatlyk radiosyna ýygy-ýygydan maglumatlar gelip gowşýar. Emma şol bir wagtda ýurtda geçirilýän hökümet maslahatlarynda regional ýolbaşçylar ýyladyş sistemalarynyň saglaşykly işledilýändigi barada hasabat berýärler. Şeýlede geçen aýyň 21-ni Prezident Gurbanly Berdimuhammedow ýurtda ýaşaýyş jaýlaryň, mektepleriň we çağalar baglarynyň ýyladyş sistemasynyň kadaly işlemegine, olaryň elektrik togy we gaz bilen üpçün edilmegini tawşyrypdy. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar gündülügi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylybanyň yerli resmiýetiň ýaşaýjylaryň suw tölegini edip etmeýänligini barlaýandygy baradaky maglumatyny dinlemäge çagyrýarys. Şular Aşgabatdagy suw edaratynyň işgärleri ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanyp agy suw üçin tölegler talap edýärler. Ilki bilen bir aýa golaý mundan öňel Aşgabatdagy suw edaratynyň işgärleri öýlere aýlanyp töleg talap eden bolsalar, edil täze ýyl bayramçylygyna 2 gün galanda Aşgabatdagy suw edaratynyň işgärleri täzeden öýlere aýlanyp ýaşaýjylaryň agy suw üçin töleglerini tölendiklerini ýa tölemendiklerini anyklap başladylar. Tölegini ozal töläp bilmedik ýaşaýjylardan tölegi 2 günde tölemeklik talap edilýär. Tölegden boyun gaçyrýan ýaşaýjylaryň agy suwunyň kesilip çäre görüljekdigi hem doýdurulýar. Agy suw üçin öýlere hasaplaýjy enzamlar goýmaklyk barada ozalrakdan aýdylyp gelinýän bolsa da, kiçi etrapçylaryň ýaşaýjylary kranlardan gelýän suwlaryň hiliniň yaramazlygy, içimlik agy suwuny görüýte gaplarda gaplanan suwlardan satyn alyp içýändikleri üçin öz öýlerinde hasaplaýjy enzamlar goýmaga howlukmaýarlar. Aşgabatdagy suw edaratynyň işgärleri, öý upravleniýalarynın işgärleri hasaplaýjy gurallaryň goýulmaýanlygy üçin artykmaç alad edip duran oklar. Olaryň şu gün talaby agy suw üçin tölegiň amala aşyrylmagy bolup durýar. Özüm bu tölegden ewer 2016-njy ýyl üçin dälde 2015-nji ýyl hem öz içine alýar. Hasaplaýyş 2015-nji ýylyň fevralyndan başlap 2016-njy ýylyň ahyrına çelli doly alınýar. Can başına bir günde 250 litr mugtuna berilýän suw limitiniň öz güýjüne haçan girendigine, haçan onuň öz güýjüni ýitirendigine düşünüp bilmeýän ýaşaýjylar bolsa, özlerine haýdatyr bir çäre görülmeginen ähtiýaç edip talap edilýän puly tapmagyň aladasynda galýarlar. 2017-nji ýylyň başlanmagy bilen salyjy günden çağalar baglar üçin, işleýän edaraň üçin, ýa bolmasa daşary ýurt pasportyny edinmek ýaly zeruriýetler üçin öý upravleniýalarynyň maşgala sanyny tasdikleýän forma 3 kepilnamalaryň degişli tölegleri tölemedik ýaşaýjylara berilmejekdigine ähli ýaşaýjylar göz ýetirýärler. Şol sebäpli odaldan juda gymmada düşýän täze ýyl haçagynyň kesip ýaşaýjylar suw üçin töleglerini naqd pul talap edip gelýän agy suw edaratynyň işgärlerine berip goýbermäge mejbur bolýarlar. Şol bir wagtda tölenýän puluň möçleri Aşgabatdagy suw edaratynyň işgärleri tarapyndan keskitlenip, ol maşgala sanyna görä her ýyl üçin 30-40-50 manata çelli alınýar. Agy suwunyň muhtlygy ýa onuň jan başyna düşýän limitiniň ýatyrylyp ýatyrylmalygy barada ýaşaýjylara düşündiriş berilmeýär. Gepleýär Adatlyk radiosy. Adatlyk radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz.
Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Rus prezidenti Vladimir Putin Russiya Birleşen Ştatlar tarapyndan orsiýetli 35 diplomatyň ýurtdan çykarylmagyna jogap hökmünde Amerikanyň hiç bir diplomatyny ýurtdan çykarmaz diýdi. Mundan öň 29 dekabrda prezident Barack Obamanyň administrasiýasy Birleşen Ştatlarda diplomat derejesinde işleýän Russiýanyň 35 raýatyny ýurtdan çykardy we ýurtdaky 2 diplomatik birleşmesini yapdy. Washington bu 35 sany orsiýetliğini aňtowçy diýip atlandyrdy. Birleşen Ştatlar orsiýetli diplomatlara garşy bu sanksiýalary Washingtonyň aýtmagyna görä Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezident saýlawlaryny bulaşdyrmak üçin Rus hakerleriniň eden hüjümlerine we Russiýadaky Amerikan diplomatlarynyň injeliksiz edilmegine gaýtawul diýip güýje girdi. Munyň ýany bilen Moskwa Birleşen Ştatlar tarapyndan Russiýanyň diplomatlaryna we howpsuzlyk gulluklarına garşy girdilen täze sanksiýalara görä barabar jogap berer diýip Rus resmiýleri aýdypdylar. Kremlin metbuat vekili Dmitri Peskov 30 dekabrda beren maglumatynda bu ýerde özara prinsipleriň hiç bir alternatiwasynyň ýokdugyna aýdyp, prezident Vladimir Putin Russiýanyň nähili jogap berjekdigini kesitler diýipdi. Şeýle de Peskov Moskwa sanksiýalaryň prezidentlik möhleti ýene bir aýdan hem az wagtyň dowamynda tamamlanýan Barack Obama tarapyndan güýje girdilendigini hem göz tutar diýdi. Aslynda bu ýagdaý ol ýa-da beýleki görnüşde göz tutular diýip Peskov belläpdi. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov 30 dekabrda beren maglumatynda öz ministerliginiň Putin'e Birleşen Ştatlaryň Moskwadaky 31 we Sankt-Peterburgdaky Amerikan konsulxanasynyň 4 diplomatynyň ady ýazylan sanawy uğra döndüğünü we aralyş hökmünde olary ýurtdan çykarmagy maslahat berendigini aýdypdy. Şeýle de Lavrov Moskwadaky Ammary we Birleşen Ştatlaryň işgärleri tarapyndan ulanýan paýtagtyň Serebriny Bor diýilip atlandyrylýan tokoýlyk sewitindäki din jalş öýüni yapmagy hem maslahat berendigini nygytapdy. Russiýa özüniň ABŞ-daky saýlaw kampaniýasy döwri Demokratik Partiýanyň e-mailleriniň syzdyrylmagyna gatnaşanlygy barada Birleşen Ştatlaryň kanun goraýjy organlary we aňtaw resmiýetleri tarapyndan ýönkelýän aýplamalary äsgermän gelýärdi. Birleşen Ştatlaryň prezidentligine saýlanan Donald Trump Russiýanyň howpsuzlyk güýçleriniň kompýuterlere haker hüjümleri edip, onuň bäsdeşi we Birleşen Ştatlaryň öňkü döwlet sekretary Hillary Clinton barada gidlin maglumatlary sızdıran bolmagynyň mümkindigi baradaky aýplamalary ýygyderli şüphe bildirip gelýär. 29 dekabrda Donald Trump beýanat ýaýradyp, biziň ýurdumyzyň has uly we gowy zatlar üçin hereket etmeginiň wagty geldi diýdi. Emma şol bir wagtda ol ýagdaýyň faktlaryndan habarly bolmak üçin öňmüzdäki hepde aňtaw jemgyýetiniň liderleri bilen duşjakdygyny hem tasdiklady. Bu aralykda Rus mediasy Birleşen Ştatlaryň hökümeti tarapyndan 72 saatyň dowamynda ýurtdan çykmaly edilen orsiýetli diplomatlaryň Russiýa dolanmagyny guramalaşdyrmakda kynçylyklaryň bardygyny habar berdi. Ady köpçülige ma'lum edilmeýän Rus diplomatynyň Interfax habar agentligine beren maglumatyna görä, Birleşen Ştatlardan çykmaly edilen Rus diplomatlary täze ýyly öýlerine tarap ýolda garşy aljagy meňdeýär. Gadarly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi jemleýäris. Sazly ara kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.